Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol. Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol. Hemmejaňyze salam dostlar, men Alsyn. Habarsız kalma gepleşigimizin 275-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, geçen bölümde like sanını 500'e yetireliň diýdim welin 300'den geçipdir. Men size täzelikleri like üçin aýdyp beremok. Ýöne şonda da siz näçe aktiv bolsaňyz biz şonça höweslenýäsä. Şonuň üçin size aktiv bolun. Menem täzeliklere başlayan. Başlayaz klip täzeliklerine. Eldar Ahmedov öz repertuaryna täze aýdym we täze klip uçanna. Eldar Ahmedov'un muştoklary Eldara Instagram'dan, TikTok'dan ýazdyňyz dämi? Mediatama mehman bolun diýip. Hemme zat siziň eliňizde. Eger siz aktiv bolup Eldar Ahmedow'a köpräk ýazsaňyz, Ahmedov biziň gepleşigimize mehman bolar. Täze ýüz feat däli we karrierla bet aýdym we bet klip ödürläpdirler Kara Gumda. Klip täzeliklerimizin ýene biri Jahan Wagşydan Ömrümiň manysy Azat Beýiň aýdymyna cover edipdir. Çatırtır ayranın ne doktor dağımız. Dostlar, Jahan Wagşy bilen gepleşik gurnamamyzy isleýäňizmi? Tesirlerde belläň. Indiki täzelik Mood Video, Luvera we Sopran'dan Yüreğim. Давай без слов, время песок, спасем эту любовь, или же к черту все, чертово колесо, куда же нас несет, полет в никуда, обратно отсчет. Halkaýdym taýma gelenmezde Hemra Recep'den bir näçe halkaýdym canly sesden. Baktım ol garip köňlün baýedy, Hanagadül közün benne zayedi, Erkim öz ýarynam dolanaýdy, Aýyn özler öz we aýet seretmer. Men Gogo bu hepde kıyın soraw taýynlandyr we geçen hepde kim ýeňji bollukka gelin göreliň. Assalamu alaikum mediatymı hemmäňizi hoş gördük. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny ýene de Şöhrat Alanazarow diýen agzamyz bilmek başardy. Şöhrat bayramy üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni dostlar ýene de täze logika soraw, şutaýda bir kartinka goýjak. Şo kartinkada näçe sany apelsin bar? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, hemişe kiýaly men adymdan 100 manat onu näme? Hemmäňize üstünlük, sağ olun. Empo şarjonna Parahat Pürje bilen Maksidan täze aýdym sırdaş. Bir sen düşünýän mana, derdim aýdýan saňa, diňe sen maňa bir sırdaş, başgalar maňa senden daş. Ätýetler aýry ýöne ýöreğime. Rüstem Haly feat Gyzylgül sensiň. Bu aýdymyň klibi de ýakynda çykmaly. Elbette bağıtlasın, anlayansın mense. Men olsa ölüçem, anlarım sensiz. Mükeydenam täze aýdymma atmosfera. Нас отравляет ядом мир, и мы как мир. Может, это не наша
YouTube täzeliklerinde nesip bolsa yüzüde gepleşigimizde Halipa Suhan Orazberdiyev mehman bolýar. Lenta geçip öz soraklaryňyzy ýazyn. Sizin soraklaryňyzy jemläp ýakynna gepleşigi hödürlärs. Instagram täzeliklerinde Arsen Shahunstan täze aýdym Dochinka. Доченька моя, папина принцесса, ты теперь невеста у меня. Aýdaýyzyň izi-izine täzelik hödürleýär. Inni itday diýsem, beyler we gülälek bilen ýakynna täzelikleri çykýar. Bilem hocam, sen bilen her günüm şeýle bir gowy, näde aýtşam bilemem. Haça aýtdaýyn. Can sen bilen gowy ýagdaýym, sensiz bolanok ýok. Inni gelýäs iň gowara şagyrtlarymyzyň birine körleri ýatlaşagyjana Halipa Nurmuhammed Meredow Gunça. Yine bir könleri ýatlaly DJ Bego Kim Günäli. Inni gelýär tesirleri okuma şagyrmyda ilkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Gowanç Merdanow. İşleriňizde dowamly üstünlük meýje tama. Köp sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Kakajan Oraz, Nuru Halipa Kakil toýly döwrüň legendalar. Öçmejek iş goýan aýdymçylar. Jaýlaryňyz cennet bolsun. Halipalarymyz hemme jämiziň ýüregimizde bakydyr. Yine bir tesirimiz Orazi. Salam altyn töweleme sen gepleşigi gaty gowy hem-de gyzyklar barýan. Seniň çykarýan gepleşiň sypdyrman görýän alyp barýan işiňde üstünlük. Köp sag bolun. Men şu gatyr we begenimden şu tesirimi. Inniki tesirimiz Maysa Halmuradowa. Gaty bet bolupdyr. Kliplere söz ýok. Saňa da altynjan. Meýje tama ähli işgärlerine üstünlük, saglyk dileýän janyňyz sag bolsun. Tesiriňiz üçin hem aýratyn sag bolun. Inni gelýär soňky tesirimize Öwes Şarif. Altynyň gülüşi meýje tamanyň ýüzi. Altyn gerek bize. Eşdiňdäm roýzyk. Men muşdaklamada gerek ekenim. Dostlar, bu hepde klip açypdyr. Ýöne şolaň içinden haýsyny has köp haladyňyz tesirlerde belli. Men wasa şeýlelik bilen bölümi jemleýän. Inniki bölümde görüşýänçäk özüňize gowy terediň. Hoş, sag bolun. Yaman kene bol gittä iýsen. Ha, sen durmalısın. Mikey. Aytdym mı? Ay, yamanam sizem. Aydaýydym. Aydaýydym diýdim gon. Aydaýydym gelýär. Aýdym. Men bas gidip durýan bolmasa. Wazır edip. Çakyjyklarymyzyň birine. Пока. Media